Infantino sowgat berilen Türkmen halysynyň galan täsiri bilen paýlaşdy we Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň başlygy bilen duşdy. FIFA'nyň prezidenti Gianni Infantino Dohada Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň başlygy Owens Muhammed Öwekov bilen duşdy. Duşuň dowamynda taraplar Türkmenistanyň futboluň ösüşi we FIFA tarapyndan federatsiýanyň geljeki taslamalaryna mümkin bolan gollaw bermek barada maslahatlaşdylar. Duşuň şäherlerine Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň başlygy Infantino aýratyn sowgat. Arkasında Gurmanyň nyşany we Türkmenistanyň döwlet maýdagy şekillendirilen FIFA'nyň prezidentiniň portreti ýerleşdirilen el bilen dokulan türkmen halysyny oşurdy. Dohada Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň prezidenti Owens Öwekov bilen duşmak we onuň öz ýurdunda futboluň ösmegi üçin alyp barýan ajaýyp işler barada eşitmek diýsen ýakymly boldy. Biz öz taslamalarynyň we FIFA gurumy tarapyndan Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň başlygy Öwekov we onuň toparynyň Türkmenistana futbol ösürmek boýunça alyp barýan beýnamalaryny gollamak barada meseleleri aralyp maslahatlaşdyk.